Dersi Fykh Müýesserden nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz beraber meşgulyýetler iki arada bolýar, fasla düşügli. Ýöne inşallah bir tarapyndan şeýle ewe alyp gideris. Dersimiz gedigli namazy okymaklyň hakynda, namaz näme suratynda, näme keýfiýetde okymaklyň hakynda. Indi ştada Dersimiz taşlap geldi ki, sejdäni etdi indi. Bir sejde etdi, arasynda oturdy, ýene bir sejde etdi. Indi näme etjek bolýar? Göňüňi aljak bolýar bir adam. Anga seretta tekbir guýan es sejde berdar. Sejde etmäne galjak bolaňda, şol burnuň galyp ugrady, şeýle dälmi? Şol sejdeden galjak bolanda, öňçä maňlaýyňy aýyrmaly. Soňram burnuňy aýyrmaly, soňram eliňi aýyrmaly, soňram dyzyňy aýyrmaly, soň göňüňi almaly-da. Şo maňlaýyňy galdyryp ugradyň, Allahu Ekber diýip, resinjide tökenme boldy, ha dikeleňde tökenme boldy, bilýäňmi? Şo suratynda tekbirleri çekmeli boldy ýani. Onsoň soňram näme? Bedune tekýe kerden ber zemin bada saýat we bidun nişesten diýipdir. Ýani eliňden zadyndan kömek almanjak göňe galmaklyk gerek. Esl sünnet tertip şi. Indi hop bir adam eli agyrýa, dyzy agyrýa, bili agyrýa, ýere daýanyp turanyň muşkili ýok, günäkärçiligi ýok. Bir adam ýadawrak bolupdy barahym ýa tadylyny elden beripdi, elini ýere degipdi göňe galan bilen, munda-da muşkil ýok. Ýa zeýifräk bolup. Ýa sen jan sag keýpi kök birden iki eliň urupdyr. Ýa sen şoňa adat edipdir diýdi sen bilýäňmi? Şol adamyň şu suratynda-da hiç bir günäsi ýok, size säw etmeli diýen gürrüň ýok. Elbetde näme boljak? Tertibe görä şol eliň galdyrmany, bagyşla, eliň ýere degirmänjek göň galmakdyr gerek. Ikilen seždä ýatdyň, şu Allahu Ekber diýýäň, maňlaýyň, burnuň, iki eliň şeýleje eliň dyzyň üstüne münýär, göň galakanam bedun nişesten diýipdir. Ýöne ortada oturmaly däl diýýär. Ortada oturmaly däl diýýäni bir wagtda Şafii mezhep mezhep doganlarymyzyň aryna gitseňiz, şo taýda görersiňiz. Iki seždeden soňra bir oturyp, osam göýän galýandyrlar. Ýani bir wagtda görjek bolsaňyz, we bäzän şu mantagada-da gaýry muhalletler bar, mezhebe paýbent däl adamlar-da bar. Olar-da şoňa amel etýändirler. Elbetde ol hadysda ýok zat däl. Hadysda bar zat. Emma Hanefi mezhebiň ulamalary o diýipdirler, Pygamber Hudaýam garryýan wagty diýipdirler. Pygamber ýaşuly bolan wagtynda şu eden işi şu taýdan bärki suratlarynda beýtmeklik dogry däl diýipdirler. Her kim öz mezhebi bilen bolmaly ýani. Bu gözüň ödenen gaýry muhalletler bulara şo her ýerik barsala şo taýda näme ters bolsa şony etýärler diýýär-de. Hamana ştak mantygy Hanefi mezhebe gelsene elini göbeginiň üstüne goýarlar diýýär. Gitse Şafynyň ýanyna gitse-de diýýär, ota elini göbegiň etegine goýarly diýýär. Näme üçin? Şu olar şo kep gürrüň döretmeliler. Garaz şo nagadarlary hulasa bir homur äňgüşnema bolup bir at döredip, şon ýalak zatlaryň yzynda gezip ýören adamlar bar şularyň içinde. Hemmesi beýle däldir, ýöne şu zatlary dörjäp ýören adamlar-da bar. Dykgat etseňiz, bişter şi mustahapbatlara giriberýärler-de. Ol hem Hezreti Aişeden defa etme bolsa, sahabadan defa etme bolsa, towhidden defa etme bolsa, towhidden aýtma bolsa, Bidgaty ýörüp duranyň öwredilme bolsa, onda ola hat başyna şir bolýarlar. Ýöne towhid towhid gelýär şi mustahapbata agram berýärler. Hop, baraýyn indi öz gün mowzumyzdan çykmaýly. We derinjaz kerekete evvel we paýan reside. Seni göýän galdan dikelip durduň da indi. Awal rekatyny näme bilen başladyň? Subhaneke bilen başladyň, Auzubillah bilen başladyň, Bismillah bilen başladyň, Alham okydyň. Burada näme etdiň? Eliňi galdyrdyň. Tekbir tahrimede başda. Indi ikinji rekat başlajak bolýarsyň. Ikinji rekatda eýni şon ýalak. Ýöne park etýän ýeri bar. Näme Awwal namaz başlanda Allahu ekber diýip eliňi galdyrdyň. Indi bir Allahu ekber diýip turaňda eliňi galdyrmaly. Şu gelşiňe geläňde eliň göbeň aşagyna goýarsyň. Ondan soň hem näme? Subhaneke okaýmaly däden ikinji rekatda. We üçünjiden näme? Auzubillahi aýtmaly däden. Fakat Auzubillahi haýsy rekatda okaýylýar? Awwalky rekatda okaýylýar. Haýsy rekatda eliň galdyrylýar tekbir tekbirde? Awwalky başlanda eliň galdyrylýar. We haçan Sübhanekany okaýylýar? Fakat awwalky rekatda okaýylýar. Pes onda ikinji rekaty başlanda awwalky rekatdan başdan üç zady kem. Eliň galdyrmasy ýok. Bir. Sübhanekesi ýok. Iki. We Auzubillahi ýok. Üç. Indi sen şeýle iki rekatdan ikinji rekaty okyp başlaýarsyň. Hop, onda näme diýýärsiň? Onda eýni şu suratynda Al, Bismillah okaýarsyň, Alham okaýarsyň, suraňy okaýarsyň, ruku, sejde, eýni şu suratynda barýarsyň, näme etýärsiň? Des, we çün es sejde reke dowan faryg şody, ikiden sejde etdiň, indi sen näme etmeli? Oturmaly. Paýy çepetre ferş kon, we baran beşin. Sol aýagyň oturýarsyň, sag aýagyň näme etýärsiň? Şeýdip dikeltýärsiň, bilýäň? Şony oglanlykdan oglanlarymyza adat bermeli. Ki aýagyny dikje saklasyn. We şu barmaklarynyň ujy bar-a, barmaklarynyň ujy, o-da näme etsin, dogry gybla garşy baksyn. Şo zatlar şu wagt kiçikliginden öwretmeklik gerek. Ýani oglan Ne bolmasa şo de men ýadymda hytmatda gezip ýörkäk Tehranyň perendiginde şo taýda bir däne ermeni bardy. O ömründe ýerde oturyp taam iýmändir. Hemişe sendeliň üstünde. Indi şo gelip barahym bir aýagyny çarzany edip bir oturjak bolýar başaranak. Şu ömür saýa şeýdip gezipdir-dä bilýäň. Biz hem şu zatlary oglan şoňda şu wagtdan öwretmekligimiz gerek ýani. Hop, sol aýagyň üstüne oturyp, sag aýagyny dikeldip, ondan soň näme eden? Derhal ki angoştany bir suýa gybla bergerdani deý, barmaklaryň da şey naş başardygyňdan gybla garşy dörmek hatda sol aýagyňda ki aýagyň tutup otyrsyň şo sol aýagyňda barmaklaryny etekden şonda başarsaň gybla garşy bakdyrmaklyk. Şony Pygamber Hudaý aýdypdyr, ne gadar başarsaňyz barmaklaryňyzy gybla garşy bakdyryň diýipdir. We da saýda berdura, berduran etmeli. Ondan soň iki eliňi nirde goýaň? Buduň üstünde goýýarsyň. Ýani dyzyň tutmaly däl. Eýni rukuda ýalak oturaňda. Ýa yzda goýmaly däl. Belki şol dogruja dyzyň öz buduň öz üstünde goýmaly. Ondan soň näme edýän? Derhal ki angoş teganatlar, azam goşady gerdany deý. Barmaklaryny açmaly. Ýani wede Seždede şeý ýygnamaklyk gerek. Barmaklaryň ýagdaýlar namazda näçe form bolýar? Eliň göbegiň aşagyna goýaňda üç barmagyň bilen şeý barmagyň sen bende şeý tutýarsyň. Rukuda barmaklaryňy gawy çaşyrýarsyň. Seždede gawy edip ýygnaýarsyň we iki seždäň arasynda ýa hemen ettehiýata oturyň da atly halatda goýan şeýle açyk şeýle durýar-da. Şeýtjik ýygnap oturmaly ýa şeýle çaşyrmaly da ortam ýanaja şeýle çaşyryp goýulýar. Ondan soňra Ibn Mesud radiyallahu anhuň teşehhüdi bar. Ettehiyyatu lillahi we salawatu we tayyibat ila ahiri şony okymaklyk gerek. Elbetde bu zatlary hem näme etmek gerek? Düşünip okymaklyk gerek. Ondan soňra näme etýän? Teşehhüdde derhal ki engeşti musabbahara der şahadet be işare bala kerde. İşte işare etýärdiň. Soňra la ilaha diýende galdyrýardyň. Illallah diýende hem ýetir, en soň ýatyrmaklyk gerek. Şo dogry namaz iki rekat bolsa, aman indi ertir namaz iki rekady bar. Jumga bolýar, aýt namaz bolýar. Eger namaz iki rekatly bolsa, onda näme etýärsiň? Soňra salawat okaýarsyň, doga etýärsiň, iki tarapyň salam berip näme etýärsiň? Küllen namaz iki rekat suratynda kamyl boldugy bolýar. Inşallah ýöne erte agşam bir gürrüň şada men açyklasym gelýär. Bu belki şaýat ön jüdägäne bir mowzuk açyklamak gerek bolsun. O da nämäň gürrüňi? O da şol Eşaraň gürrüňi bilen eşara etmekligiň gürrüňi. Kişi bir açyklanmaklyk gerek. Mantagada mütäessifana bir gaýry muhakkyk bir kitaplary okyp bir kamyl bir Hanefi mezhebiň haýsy kitabyna görä fetwa bermegi bilmän ýören adamlar Watan fykhy keýdanide haram diýipdir diýip şony etmeli diýip ýa Watan Ymam Rabbani rahmetullahi haram diýipdir diýip şony etmeli diýip şu forum gaýry tahkyky kepleri öwetdirip barahyn şu sünneti gynansak-da terk edip bilen adamlar bar. Inşallah onu görerin. Belki erte akşam açyklaýyn. Ýoham da önde jüdägene bir däne mowzu baglap inşallah men gürrüň bererin. Sebäp dua bakan salavatdan soň näme etýärsiň? Dua okuýarsyň. Neziren dahi gider Kur'an-ı Kerim bar şeýle. Kur'anda ne kadar dualar bar? Rabbena atina fid dunya hasene bar. Kur'anda 40 däne Rabbena bar. Şonuň haýsy birini okysaň okaýan bar. Ikisini oky. Haýsyny oky fark etmeýär. Ýa-da umumy suratynda şu Allahumma gfirlini umumy musulmanlar üçin düzüpdirler. Kur'andan hadysdan alypdyrlar. Salawatdan soňra falan doga etmeli diýip bir sabyt, ýagny belli bir doga etmeli diýen gürrüň ýok. Halan dogaňy etsin. Bir doga et, iki doga et, on doga et. Aman, 15 dakika otur doga et öz namazyňda, farz namazyň, ýagny walakin ol ymam bolmasaň, bunuň hemmesine ijaza bar. Ondan soňra näme etýärsiň? Indi Dogany okydyň, soňram sag tarapyňa salam berýärsiň, soňram-da näme etýärsiň? Sol tarapyňa salam berýärsiň. Ki o tada bar niýet etmeli sen ştada. Dogry hamana sen şu dürbin sen öňünde dur da şu ymam hesap etseň, sen ymamyň dogry yzynda bolsaň, sag tarapyňa salam bereňde perişdäňi niýet etýärsiň, ymamy niýet etýärsiň, şu duran adamlary niýet edýärsiň, musulman jyllary niýet edýärsiň. We bu tarapynda-da dört, dört niýet bolýar. Ýagny dogry ymamyň yzynda bolsaň dört niýet sagyňa bolýar, dört niýet näme? Soluňa bolýar. Ýogsa perişdäň, ymamyň, jemaat, musulman jylda, bu tarapda şeýle. Emma eger sagynda bolsaň, ymam ýa seň soluňa çypdyr, onda sag tarapynda ymam niýet etmeýäň, üç däne bolýar, sol tarapyň dört däne bolýar. We eger ymamyň malahym bu, bu tarapynda bolsaň, ymam seň sag tarapynda galypdyr-da, berräjinde duran bolsaň, sag tarapyňa niýet edende dört däne niýet edýärsiň, we sol tarapyňa näçe niýet etmeli bolýar? Üç däne niýet etmeli bolýar. Suratyn namaz okyp-da, namazdan çykýarys. Allah tebarakem kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.